etmeli däl. Biz näme etdik? Hany gaýtadan biz ölüp-de gaýtadan dünýä gelibilýäsmi? Wah, öňki gezek şeýdip ýaşadym, bu gezek men şeýle bir mertebeli bir zenan bolaýyn, mertebeli bir hanym bolaýyn diýip bilýäsmi? Bilemzok. Şu wagt men 50 ýa 57 ýaşymda, gaýtadan 25 ýaşym dolanyp gelenok. Geçen günlerime men ökünýän, näme üçin men ärimden taýak iýdim? Näme üçin men şo mertebämi peseltdirdim? Sen heleými, heleýligiňi bil. Sen bir gün çaýyň ýetse, bir gün nämäň ýetmeýär. Şeý diýip süründirdi. Men şo ýaşymy 23 ýaşymda durmuşa çykan bolsam, 23 ýaşym yzyna gaýdyp alyp bilmeýän men şu wagt. Şoň üçinem zenanlarymyza ýüzlenýän, gerek bolsa ýalbarýanam, mertebäňizi hiç haçan peseltmäň. Mert duruň. Gökdepe galasynda nähili bolup söweşipdir, şo aýallaryň nesli biz diýip öňde.